Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Gepleşmenin başynda hormatly prezident bilen Türkmenistanyň gahrmany Amangözel Şagulyeva İbran Gutlu bilen tanışdyrýar. Hormatly Türkmenistanyň gahrmany Amangözel Şagulyeva. Sizi Türkmenistan beýtaraplyk mekany diýip atlandyrylan ýylymyzda 80 ýaşyňyň dolmagy bilen tüýsürekden gutlaýan. Siziň janyňyzyň sag öý ojuňyzyň abadan, galamyňyzyň hemişe ýeti bolmagyny ardy edýän. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne milli edebiýatymyz mazmun taýdan düýpli öwrüşi başlan geçirdi. Mukaddes garaşlylygymyzyň beren bagty, ýurdumyzyň ýeten derejeleri, gadanan üstünlikleri, halkymyzyň bagtyar durmuşy, ilkinji nowatda çeper edebiýatda öz beýan tapýar. Bu abatda siziň dörejiligiňizde aýratyn ornuň degişligine türkmen okuyjylary ikrar etdiler. Sizi uzak ýyllar dowamynda edebiýata gulluk edip, kämil eserleriňiz bilen okuyjylaryň anamyny, söze sarpa goýan halkymyzyň hormatyny, sarpatyny gazanmagy başardyňyz. Edebiýat meýdanyna öz ýoluny tapan şahyr hökmünde ikrar edilmek söz sunugaty bilen iş salşýan adam üçin iň belent mertebedir, hormatly derejedir. Watana bolan söýgü iň belent söýgü hatap edilýär. Dünýäde ulul açyşlar, iň oňat işler watan üçin edilýär. Iň ajaýyp sözler watan il ýurt barada aýdylýar. Siziň ýüregiňiziň ýylysyny, ihlas başaryňyzy syňdyryp ýazan şygyrlaryňyz, poemalaryňyz watan hakynda öz bolşly, aýdym bolup ýanlanýar. Sizi her bir setriňizi sünnäläp, ihlas syňdyryp ýazmak bilen birlikde döwrüň wakalaryna badabat seslenmegen başarýasyňyz. Ýurdumyzda gazanlayan üstünlikler, döwlet durmuşynyň ähli urlaryna ýetilýän belent sepketler, döwrüň, günüň wajyp wakalary, badabat siziň şahirana nazaryňyza ilýär. Bu bolsa ykbalyny watan ykbalyndan aýra saýmaýan insanlara mahsus häsiýetdir. Çünki ähli üstünliklerin göz başynda watançylyk söýgüsi, öz ykbalyny baglan käriňe bolan ıgrarlyk bar. Gaderli Halipa şahirimiz, biz ýurdumyzda, medeniýetimizi, sunugatymyzy, edebiýatymyzy ösdürmäge goşan adamlara aýratyn hormat goýýas. Türkmen topragy taryhyň ähli döwürlerinde dünýäniň söz älemine ummasy goşan görnükli şahsiýetler bilen meşhurdur. Biziň topragymyzy dünýä edebiýatynyň altyn hazinatyna eserler goşulan Döwletmämet Azady, Magtymul Pragy, Nur Muhammed Andalý, Anaglyç Mätäji, Mehmet Ulu Kemini, Gurban Nurdy Zelili, Molla Nefes, Seyit Nazar Seydiýaly söz ägirtlerini, soňky asyrlarda bolsa Berdi Kerbabaýew, Beki Seytäkow, Hydyr Derýaýew, Aman Kekilew, Nurmurad Sarıhanow, Ata Atajanow, Gurban Nurdy Gurban Sahedow, Kerim Gurban Nefesow, Berdi Nazar Hudaýnadarow, Mehmet Seyidow, Gurban Nazar Ediz Fiýaly belli ýazy şahirleri dünýä beren toprakdyr. Şurdan gelýän edebi ýoluň döwrüň ruhy bilen milli ýürelgiliň sadaşygyna dowam etdirilmegine siziň aýratyn şahsy goşandyňyz bar. Şoňa görä watan öňünde bitiren hyzmatlaryňyz üçin size Türkmenistanyň halk ýazyjysy, Türkmenistanyň gahrmany diýen belent derejeler berilip. Şeýle size Magtymul Nahy halkara bayragyna hem beýleki döwlet siralaryna munasyp bolýaňyz. Uzak ýyllaryň dowamynda çeken zähmetiň netijesinde elbukça men garagumly, uzaklardan nazarym, söýgü mukamy, ak gülleriň, ak ýolum, belentligiň asman zemin arasy, dünýäň özüm gözellige aşykdyr. Göwün ötür ay içinde ýaly kitaplaryňyz okuyjylar tarapyndan gyzygyn garşylandy. Bu kitaplaryňyz hem döwürleýin metbuaty ýygydarly çap edilýän eserleriňiz türkmen şygyryýatynyň many mazmun, täzeçil täýärler bilen baýlaşmagyna sallamly goşant boldy. Siziň ýubiley seneňiziň bellenilýän günlerinde okuyjylara goşan Gezdim şygyryň dünýäsinde atly täze kitabyňyz bu sanawyň üstüne getirip okuyjylar üçin ajaýyp sowgat boldy. Biz ata-babalarymyzyň asyrlaryň dowamynda kämilleşdiren ýürelgesi bolan Halipa şägirt ýürelgesine uly ähmiýet berýäs. Siz burada da öz bolşly mektebi döredip, görelli alarlyk işler bitirdiňiz. Siziň görelliňiz arman, ýadaman öwretmeňiz bilen türkmen şahirlarynyň täze nesli edebiýat meýdanyna geldi.
Siz bugün yurdumyzyň şygyr bilen iş tarşýan köp sanly ýaşlary şeýlede özleri halipalyga ýetişip, ýyl içinde adygan şahyrlarymyň hem özleriniň halipat hataplaýar. Muň özi şahyr üçin ulum mertebedir. Döwrümizin wagtçysy Aman Gözel Şagulyw. Siziň ömrüňiziň kämillik hem dörejiligiňiziň gulatşýan döwri, ýedi watanmyza garaşy Türkmenistanyň ösüşlere beslenýän, bagtyar halkymyzyň eşretli durmuşyň hödýerini görýän döwrüne gabat geldi. Şeýle bagtyar döwri bolsa, şahyr üçin alham aqawaty bolup hyzmat etmelidir. Döwletiň aladaty bilen insan ömrüniň dowamlygynyň uzaýan döwründe 80 ýaş dörejilik ustad üçin goýulygyň hem kämilligiň iň belent derejede hasaplanýar. Şoň üçin hem siziň döwrüň sesine ses hoşýan, üstünlüklerimiziň ýeten belent sepetlemeden wasfyny ýitirýän kämil eserleriniz bilen okuýjulary ýene-de begenlerjekdiňe ananýan. Hormatly Aman Gözel Şagulyw, sizi hemişelik bir tarapylamadan şanly 25 ýyllyk toýunyň ullany dawranylýan ýylynda belleýän 80 ýaş toýuňyz bilen ýene-de bir gezek mehrukdaýan. Siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, maşgalaňyzyň awadan bolmagyny arzu edýän. Goý mundan belägem galamňyz ýetip urup, zekiniňiz hemişe dağ çeşmeler ýaly uly joşgyn bilen çogup dursun. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Ýa-ni hormatly prezident bilen gutlagynyň tanyş bolşyňyz ýaly şu gün Türkmenistanyň gahrmany, ýurdumyzda giňden tanalýan belli şahyr Aman Gözel Şagulyw 80 ýaşady. Halipa dinanyň 80 ýaş toý münasibeti guralan dawra, jemgyýetçilik guramalarynyň köpçüliklerini habar beriş serişleriniň wekilleri, dörejilik işgärleri hem dörejilikde ýyz goýan halipanyň köp sanly şagirdler gatnaşdylar. Davran başında hormatly prezident bilen Türkmenistanyň gahrmany Aman Gözel Şagulywyň 80 ýaş toý münasibetli ýygyran gutlagy okuldy. Milli liderimiň gutlagy uly ruhunetlik bilen garşylandy. Şeýle şanly waka münasibetli guralan dawarada Türkmenistanyň gahrmany Aman Gözel Şagulyw 80 ýaş toý münasibetli mehriban arkadamyň ýygyran ter bäwullerden boglan ajaýyp şemeni gowşurly. Muň özi çeper dörejilige ykbalyny baglan hem ýurdumyzyň hemme tarapyny ösüşini, halkymyzyň bagtyar durmuşyny giňden wasp edýän dörejilik işgärleriniň döwlet derejesinde sarpalanýandygynyň nowatdaky subutnamasyny urly. Aman Gözel Şagulywyň ýubiley dawarasy münasibetli oň gezdim şygyryň dünýäsine atly kitabam çap edildi. Dawaraň dowamynda Halipa şahyryň galamdaş ýoldaşlary ýurdumyzda belent hormat sarpa eýbolan ýazgy şahyrlar, dörejilik işgärleri çykyş edip milli çeper edebiýatyň döwrüwap derejede ösmegini, Aman Gözel Şagulywyň bitiren hyzmatlaryny aýratyn nygtadylar. Şanly waka münasibetli gahrman arkadamyň ýygyran gutlagyny belenilşi ýaly berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe milli edebiýatymyz mazmun taýdan düýpli ugruşygy başdan geçirdi. Muqaddas garaşdyrmyň beren bagty ýurdumyzyň ýeten derejeleri, gadanyň üstünlikleri, halkymyzyň bagtyar durmuşy, ilkinji nowatda çeper edebiýaty öz beýan tapýar. Bu wagtda siziň dörejiliginiňde aýratyn ornuň degişligini türkmen okuýjulary ikrar etdiler. Sizi uzak ýyllaň dowamynda edebiýaty gulluk edip, kämil eserleriňiz bilen okuýjularyň anamyny, sizi sarpa goýan halkymyzyň hormatyny, sarpatyny gazanmagy başardyňyz. Edebiýat meýdanyny öz ýoluny tapan şahyr hökmüne ikrar edilmek, söz sunugy bilen iş tarşýan adam üçin iň belent mertebedir, hormatly derejedir. Şeýle Halipa dinanyň ýubiley dawarasy münasibetli gurulýan şäheriniň dowamynda belent owada besenen aýdym sazy çykyşlar ýaýbanlarly. Ýurdumyzyň sunugy satlary özleriniň hoş owadary bilen güneşli diýarymyza gadanlaýan üstünlikleri Türkmenistanyň gahrmany Aman Gözel Şagulywyň edebiýat älemini bitiren hyzmatlaryny wasp etdiler. Çeper goýuşlary, aýdym saatlar, joşguny tanyslar bilen utgaşan dawara oňa gatnaşyjlarda ýakymly täsirler galardy. Dawara gatnaşyjylaryň belleşleri ýaly ýurdumyzda saýla bilen hünär boýunça belent sepketlere ýeten hem dürli ugurlarda bolşýaly dörejilik dünýäsinde munasip ýyz goýan ýazgy şahyrlara uly hormat bildirilýär. Bu bolsa nusxalyk işleri bitirýän dörejilik işgärleriniň döwlet derejesinde uly hormaty munasip bolýanyny has aýdynlyk bilen äşkär edýär. Soňra diýarymyzyň welaýatlarynyň dörejilik işgärleri video online arkaly dawara goşulyp, Halipa şahyry 80 ýaş toý bilen tüý sürekden gutladylar.
Ma'lum bolşaly häzirki döwürde öz ukyp başarynyň açyk görkezmek ýurdumyzda arkada prezidentiň tagalaty bilen amalaşyrlayan asylly işleri giňden wasp etmek uruny ähli zerur mümkinçilikler hemem şertler dürdülýär. Halipa Şahir Amangözel Şagulyw bildirilýän hormat sarpy aýdylan hoşniýetli sözler üçin hemmelere sabortyny aýtdy. Şeýle-de ol ajaýyp zamanan dürden arkada prezident bada tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini ma'lum etdi. Hormat prezidentimizin Kahraman arkadaşımızın ben ömrüme uğradan kutlawuna uli tawalsın mı yollayan. Kahraman arkadaşımızın ınamını ödebilsem. Ötüslü, özgörüşlü döwürüň her bir täzeligini setret alyp bilsem, maňa ondan ýokary zat ýok. O maň üçin borçdur, şonýalam, parlar, mehribanlar. Bu mendili nädip aşardım. Günlerimiň günün görmän ýaşardım. Galan göwüni sen ýetmegi başardyň. Bilentliň nedir arkada? Coşgunumda müňläp setirmen. Hoşluğumda sözi kıyına yetirmen. Yurdu sensiz gözüňme getirmen. Asıl yolla peder arkada. Kahraman, mehriban arkadaşımızın ömürlük bolsun. Yine de bir gerek. Ähli dürdücülüğümün süngünde, süýeginde, yüreginde kahraman, mehriban arkadaşım bardır. Ol dünya bakansın. Mehriban bakansın. Sen vatansın. Kahraman arkadaşım. Mehriban arkadaşım. Ömür sana, döwür sana, döwran sana, kahraman, mehriban arkadaşım. Şugun video maslahat görnüşini Merkezi Aziya goşmak Yaponiya gatnaşyklarynyň daşary işler ministrläriniň maslahaty geçirildi. Oň gün tertibine sebit hyzmatdaşlygynyň wajyp meselleri girdildi. Merkezi Aziya goşmak Yaponiya gatnaşyklarynyň daşary işler ministrläriniň duşugynyň başynda büýük köpürli gatnaşyklaryň netijeligi aýratyn bellenildi. Şol gatnaşyklar bolsa biri hormat goýmak, raýdaşlyk hemem umumy behbetlere laýyk gelýän hyzmatdaşlygyň esasy ular boýunça hemme taraplaryny gollaw bermek ýürelgerini esaslanýar. Bir taraf Türkmenistan hormatly prezident bilen başlanyny netijeli daşary syýasy strategiýany durumça geçirmek bilen halkara hyzmatdaşlyk şol sanda Merkezi Aziya goşmak Yaponiya gatnaşyklarynyň uğru boýunça hyzmatdaşlyk meselelerini işin urunu eleýär. Şol hyzmatdaşlyk iýlikdarlyk hemem netijeli häsiýete eýe boldy. Türkmen tarapynyň belleşýäli 2004-nji ýylda döredilýän protokoldan beri gatnaşyklar ukunly üsçe eýe boldy. Oň çäklerini gepleşiklen mowdugy epesli giňeldi. Häzirki wagtda ol sebit hemem ähli hukukdagy durnukly üsçe üpçün etmäge netijeli söwda ykdysady gatnaşyklar üçin amatly şertler döretmäge, medeni insan perwurmatdaşygy protokoluna degişli wajyp meselleri öz içine alýar. Nöwtralşyýaly häzirki wagtda dünýä birleşiginiň täze hukukly ýokunja garşy göreşýän döwründe dünýäniň strategik taýdany möhüm ähmiýetli sebit hökmüni Merkezi Aziya döwletlerini hemem Yaponiýany birleşdirýän gepleşikleň şu görnüşi
Adamlardan yüzbeyiz bulanı çırşırımlı meselesini çözmekten daşlı durup bilmedi. Milli liderimizdin nagtaýşýaly almy diplomatiýanyň gurallaryndan hemme tarapyn peýdalanmak maksady bilen häzirki wagtda ýokunç keseler bejermegen hemem öňüne almagyň usullary, lukmançylyk tehnologiýalary, dermanlar hemem enjamlar, şahsy gorunç terişleri boýunça ýygydarly bilimleri hemem maglumatlary alşmak aýratyn ähmiýete eýe bolýar. Duşu gatnaşyjylar şeýle-de Amerikada aja goşmak Ýaponiýa gatnaşyklarynyň öňündäki 8-nji masagynyň gün tertibine üns berdiler. Hususan hem gatnaşyjy döwletleriň howpsuzlyk ulgamyndaky hyzmatdaşlygyň konsepsiýasyny, ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin täze platformany işläp taýýarlamak hem kabul etmek, ýokary tehnologiýalar ulgamyny özara gatnaşyklar meseleleri boýunça ýol kartasyny, şeýle-de durmuş medeni ulgamda hyzmatdaşlygyň maksatnamasyny taýýarlamagyň hem ara alyp maslahatlaşmagyň mümkinçiliklerini garaly. Yurdumuzun ahali Balkan daşoğud Levap hemem Mara vilayetlerinin häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezident bilen 10 awgustda sanly video aratnaşyk arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ýollary kesýetlenildi. Maslahatlara vilayet, şäher hemem etrap häkimlikleriniň jogapkar işgärleri, vilayet derejesindäki idara kärhanalaryň ýolbaşlary, o ýetana toplumynyň hünärmenleri hemem beýleki degişli adamlar gatnaşdylar. Maslahatlarda çıkıp geplen adamlar hormatly arkadaşymyň sanly video aratnaşyk arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini şu güniň baş wezipeleri hökmünde hätletlendirdiler. O sena toplumyna Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylynyň galleksine taýýarlyk görmeň, her bir işi ýürüýte meýilnama laýyklykda ýerine ýetirmeň, tohumlyk buğdaý ýokary hil derejesinde taýýarlamaň möhümdigi bellenli. Ýurdumynyň gallasylary her ýyla aýkinlerden bol hasyl alman kämil tejribesini topladylar. Bu asylly däp her bir ýyl üçin mahsus bolmalylar diýilip çykyşlardan ykdaldy. Bu mewzumy ýokary guramaçylyk derejesine geçirme aýratyn ykjam taýýarlyk görülmeliler. Buğdaýyň bereketli hasyly güneşli diýarymyzda azyk howpsuzlygynyň üpçün edilmeginiň möhüm şertidir. Goýçalary ýokary derejede ýydyk etmek, ekinleri ziýankeşlerden ygtybarly goramaň, gök we bakçy ekinleriniň bol hasylyny kemale getirmek wezipeleri barada da maslahatlarda jikmejik görüň edildi. Häzirki günden her bir pursatyna ýerine ýetirilýän işleň ýylyň ýokary netijeleri bilen jemlenmeginiň kepilleri diýip maslahatda çykyp geplen adamlar bellediler. Şeýle-de paýta ýygymyna taýýarlyk görmeň, tehnikalar we beýleki düdümler möhüme bir kemse taýýarlamaň wezipeleri barada da jikmejik görüň edildi. Yer ýerleri bilen hasaplaşyk işleriniň öz wagtyna geçirilmegine de üns çekildi. Şalynyň gan şugullarynyň bol hasylyny kemale ýetirmek boýunça alınıp barylýan işler we öňde durýan wezipeler hakynda da maslahatlarda giňişlen görüň edildi. Maslahatlarda ýangyn howpsuzlygynyň düzgünlerini puta berja etmek boýunça durmuşa geçirilmeli işlere de üns çekildi. Gysha taýýarlyk görmeň wezipeleri barada da birin görüň edildi. Maslahatlarda hojalygy dolandyrmaň täze we öňde barjy, almy esaslanýan usullaryny ornaşdyrmaň meselelerine de üns çekildi. Hormatly arkadaşymyň ýürüýte kararlaryny hemde owa özgertmelerini laýyklykda bina edilýän diýetgalarda işiniň alınıp barylşyna doly seljerme berildi. Olar bellenen möhletlerini ulanmagy berilmelidir. Hemde hil derejesi boýunça aýratyn tapawutlanmalydyr. Şunda hiç bir iş ünsen düşürülmeli däller diýilip çykyşlarda aýdyldy. O milli maksatnamatynyň ýerine ýetirilşi, ykdysadyň ähli ulgamlaryna meýilnamalyň berja edilşi dogrusyna aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar milli liderimiziň bu wagtda ähli şertler döredip berýändigine ünsü çekdiler. Bu bolsa wezipeleri üstünlükli ýerine ýetirmäge doly mümkinçilik berýär. Maslahatlarda garaşdyrlygymyň 29 ýyllyk, baky beýtaraplygymyň 25 ýyllyk şanly senelerini ykjam taýýarlyk görmek boýunça öňde durýan wezipeleri de üns çekildi. Şanly seneler münasibetli guralýan dawralar adamlary dol gurşap almalydyr. Hemde olarda garaşdyr, baky beýtarap döwletimizde bolan söýgüni artdyrmalydyr diýilip çykyşlarda bellendi. Maslahatlarda ýaşaýyş durmuş maksatly binalary gurmak boýunça alınıp barylýan işler barada aýtmak bilen olara gatnaşylar güneşli diýarmynda döwlet adam üçinler diýen himişelik ýörelgäniň barha rowajlanýandygyny buýsyn bilen bellediler. Hemem gahrman arkadaşymyza bolan hoşallyklaryny beýan etdiler. Bu işler döwletimizden ykdysady ötüşlerini güwe geçýär. Vilayet häkimliklerine geçirilen maslahatlarda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barylýan işlere bilim, saglyk goruş, medeniýet we sport ulgamlaryny işlen guralşyna, hormatly arkadaşymyň ozal beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilşine de seljerme berildi we wezipeler kesýetlendi. Maslahata gatnaşçylar hormatly arkadaşymyň adyna hoşallyk sözlerini aýtdylar.
Hormatly prezident bilen ýurdumyň milli ykdysadytynyň esasy pudoklarynyň biri bolan owy hojulugyny amala aşyran düýplü özgertmelerinden ruhlanan ýurdumyň zähmet söýür hem tejribeli daýhanlaryň çekýän ýergensiz hem ahlasy zähmetleri netijesinde döwletimiziň baş baýlyklarynyň biri bolan paýtanyň öňürilişi ýyl saýyn artýar. Ma'lum bolýar, häzirki wagtda dokuma senatynyň kärhanlary üçin çygymal binýady bolup hyzmat edýän paýta ýurdumyzyň eksportyna barha möhüm orny eýleýär. Şoň üçin hem bu pudoň ösmeginiň ilkinç şertleriniň biri paýtany gaýtadan işleýän senagat düzümini ösdürmek hem kämilleşdirmek bilen baglydyr. Bu urda Ahal vilayatynyň Tejen etrafyndaky Altyn Asar tohumluk paýtany gaýtadan işleýän kärhanada şu günlerde täze möhsümi paýta ýygymy möhsümine giňden taýýarlyk görülýär. Ahal vilayatynyň Tejen etrawyna yerleşýän dünýäň öten teknologiýasynyň iň kämil enjamlary oturdulan bu kärhananyň kuwatlygy ýylda 40 000 tonna tohumluk paýta çygydyny gaýtadan işlemegi niýetlenendir. Kärhananyň döwrewap teň köpçünçiligi, çygmaly ýokary hil derejetinde gaýtadan işlemegi, paýta çygydyny hemiki usul bilen arasalamagy mümkinçilik berýär. Kärhanada el zähmetiniň ýokary derejede azaldylyp, dolanyş ulgamynyň işi awtomatlaşdyrylan usuly amala aşyrylýar. Häzirki wagtda bu kärhanada täze möhsüme, paýta ýygymy möhsümine talabalaýyk taýýarlyk görülýär. Bu ýerde täze hatyly bökdönsiz kabul etmekligi işi göwneja ýola goýulan. Kärhanada kabul edilýän we gaýtadan işlenilýän gowaçy hasylynyň ýokary hilli paýta süýümi, şeýle hem paýta çygydy we beýleki önümler öndürilýär. Kärhanada gaýtadan işlenilip öndürilen önümlen hili, bu ýerdäki döwrewap enjamlaşdyrylan hil barlyk hanalaryna deýisli hunermenler tarapyndan ýygydarly gözden geçirilýär. Gaýtadan işlenilen önümlen kärhananyň taýýar önümler saklanýan ýüreti amarlaryna yerleşdirilmegi üçin hem döwrewap derejede taýýarlyk görülýär. Yeri gelende bellemeli zatlaryň birem, ýylyň dowamyna ýokary hil derejetinde taýýarlanan önümler bu ýerden ýurdumyzyň dokma kärhanalaryna uradylmagydyr. Bu kärhanada hunermenliň netijeli zähmet çekmekleri hem dinç almaklar üçin bu ýerde zerur şertler döredilen onu aýtmak gerek. Türkmenistan betaraplan mekani ýylynyň her bir gününe zähmet üstünliklerini beslemegi, özleriniň baş maksatlaryny öwren Ahal vilayatynyň Tejen etrawyna yerleşýän, ýylda 40 000 tonna tohumluk paýtany gaýtadan işleýän kärhananyň agda bir işgärleri, has netijelik hem ruh bilen işlemekleri uğruna döredilýän şertler üçin gahrman arkadagymyda hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezident bilen taýtyl taýýarlar netijesinde şöhratly taryhy hem milli medeni mirasymyzy öwrenmekde, ruhy milli gymmatlyklary ösüp gelýän ýaş nesillere ýetirmekde uly işleri amala aşyrylýar. Şeýle asylly başlanyşlary Marw vilayatyndaky türkmeniň agyny ýasamakda eli hunerli ustalaryň alyp barýan işlerinden hem görmek bolýar. Halkymyzyň ruhy medeni gymmatlyklary bolan haly we behişli bedewlerimiz bilen birlikde türkmeniň agyym dünýä meşhurdur. Türkmeniň agy asyrlardan aşyp gelip bagtyarlyk döwrümizde täze has döwrewap keşwe eýe boldy. Arkada prezidentimizden halkymyzyň eşitli durmuşy barada diýen aladalary, olaň zähmet çekmek barada döredýän giň mümkinçilikleri, özleriniň ömürlerini agy gurnamak baradaky asyrly käre bagş eden adamlarda uly buýsanç döredýär. Marw vilayatyna da agyýlary ýasamakda eli hunerli halipa usulyň bir näçesi bolup, olar özleriniň kesipkärlerini şähertlerine döwredýärler. Ma'lum bolýar, agyý ýasamakda çygmal hökmünde söwüt agajy ulandyr. Bu agaç özüniň çeýeligi berkligi bilen tapawutlanýar. Bu agajy agyý usulary özleriniň käreni ýerlerine we hususy millet ýerlerini ösürip ýetişdirýärler. Häzirki wagtda ata-babalarymyzdan dowam edip gelýän agyý gurnamak däpleri öz kärini usat adamlar tarapyndan kämilleşdirilip, olara döwrewap nagyşlar, milli bedegler berilýär. Eli hunerli usulyň ukyp başarnygyndan taýýarlanýan döwrewap agyýlar ýurdumyzda tutulýan toý dawaralan bedegi bolmak bilen türkmen toýlarynyň öz boluşly ýaraşygydyr. Tejribeli ustalaryň aýtmaklaryna görä, agyý gurnalanyna, onuň içinde gap-gaşlary, öý goşlaryna, halydyr düşekleri, beýleki hojalyk enjamlary goýmak mümkinçilikleri göz öňüne tutulýar. Netijede millilik ruhuny bedelen agyýlarda türkmeniň owadan kalby sazlaşykly durmuşy öz beýany tapýar. Özleriniň çekýän pek zähmetlerinden bag tapýan adamlar milli mirasymyzy öwrenmekde giň mümkinçilikler döredip berýän arkada prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler.
Yurdumuzun ähli kunjuklarını hemem paytatymyzda täze okuw ýylyna taýýarlanjaklaryny mektep bazarlarynyň işine badalga berildi. Şeýlelikde berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň ýeni döwri täze okuw ýyly bosagdy. Okuw esaplary bilen üçünçülük baradaky mesele häzirki döwrüň esasy güzepelerini birine uruly. Täze 2020-2021 okuw ýyly üçin ýurdumyzda Türkmenistanyň Sowda we Daşary Iqtisady Aragatnaşyklary Ministrliginiň kärhaneler tarapyndan ýurdumyz boýunça mektep bazarlarynyň we göçme sowda nokatlarynyň 410 sansy müşterilere hyzmat edip başlady. Paýtatymyzda 54, Ahly vilayaty boýunça 50, Balkan vilayaty boýunça 40, Mara vilayaty boýunça 134, Şeýlede Lewap vilayaty boýunça 79 we Daşary vilayaty boýunça 53 sany mektep bazarlary we göçme sowda nokatlary raýatlarymyzda okuw egin başlardyr, esbaplaryny hödürleýe. Mektep bazarlaryna satywy ýoly goýulýan haritlaryň arasyna Türkmenistanyň Dokma Senaty Ministrliginiň Türkmen Döwlet Neşriyat Gullugynyň şeýlede Türkmen telekeçileriniň önümleriniň dürli görüşleri has adyklyk edýär. Şeýlede bu ýerde mektep okuwçylarynyň we olaň enatalarynyň islegleri nazarda tutulup, zerur bolan haritlar satywy çykarylýar. Sowda ulgamynyň eşgärleriniň belleşi ýaly olaň baş maksady mektep bazarlaryna gelýänler bu ýerden hoşal bolup gitmeklerini kazanmakdan ibaret. Bazardan hojuluk üçin zerur bolan önümleri satyn alan adamlar çağlar üçin okuw degişli haritlaryň sowdasyny guraýarlar. Mektep bazarlaryny dürli ýaşdaky okuwçylar üçin degişli etwaplaryň köp görnüşiniň öpçün edilmegine aýratyn öns berilýär. Ýeri gelene aýsak mektep bazarlaryny okuw etwaplary, okuw kitaplary gollanmalary bilen bir hatarda okuwçylaryň ýetlenen lawatlaryň ören köp görnüşiniň sowdasy guralýar. Ýurdumyzda taýýarlanan okuwçy lawatlary öz boşly aýratynlygy göze gelýülligi bilen tapawutlanýar. Ýurdumyzyň dokma toplumlaryny önürlen naq egin eşikler, şeýlede telekeçileň taýýarlanan ýokary hili önümleri köpdürligi hemem ajaýyplygy bilen ajylyň ösen islegini kanatlandyrmaga gönükdirlendir. Munyň özü hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen täze okuw ýylyna taýýarlyk işleriniň toplumlaryň häsiýeti eýe bolýanyny eşgär edýär. Mektep bazarlarynyň gerekli haritlary, okuw esbaplaryny satyn alýanlar özüp gelýän ýaş neslin hemme taraplaryny usadyşykly ösmegi, olaň dünýä ilmini şuňur aralaşma ugruna ähli zerur şertliň döredilýän üçin millilizmde alqyş sözlerini edýärler. Okuw üçin ähli zerur şertler we degişli okuw esbaplary hemem kitaplar, depderler, durly galamlar we beýleki serişdeler bilen öpçün edilen mektep bazarlary ilata hödürlenýän haritlaryň ýokary hil derejesine eýedigini eşgär edýär. Bu bolsa her bir güni ulary başlyklary, zähmet ýeňişlerine beslenýän ýurdumyzda täze okuw ýylyna görülýän taýýarlyk işleriniň bildirilýän talaba laýykdygyny alamatlandyrýar. Hormat adamlar, ünümizde ýurdumyzyň vilayatlaryna we paýtatyma Aşgabatda 11 awgustda saat 20-den 12 awgustda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışylyň. Balkan vilayatyny tutgap ýamurdy howa günnörden tedi sekundda 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 24-29 gradus maýl, günnüzine 33-38 gradus ysy. Kenariýa taraplaryna 29-34 gradus maýl bolar. Ahly vilayatyny az kemurdy howa günnörden tedi sekundda 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 22-27 gradus maýl, günnüzine 35-40 gradus ysy bolar. Mara vilayatyna az burtly howa bolup, Demiraltyk günnörden tedi sekundda 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 19-24 gradus maýl, günnüzine 34-39 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna az burtly howa bolup, Demiraltyk günnörden tedi sekundda 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 18-23 gradus maýl, günnüzine 33-38 gradus ysy bolar. Daşary vilayatyny tutgap ýamurdy howa bolup, Gunmatardan tedi sekundda 8-13 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 17-22 gradus, günnüzine 31-36 gradus maýl bolar.
Paytahtın Aşgabatda az kemurtu hova olup bunun oradan tidiğis kontu 9-11 metre etiyen şemal oturup. Hova gecetine 24-26 gradus mayl günnüdüne 37-39 gradus ısı bolor. Şeýlede ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 12-sine magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda sakalman başlaýar. Edil watandaşlar, şu günleri howanyň düzüminde tozan bölüşikleriniň möçüriniň kadadan 19 götürüm artmak bilen baglanşykly, häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän uňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Merhaman ýeşler, bu günleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şununla vatan habarları peşimizde jemleýäs. Berqarar döwletimizden bagtyarlyk döwründe ata watanma türkmenistän ähli wagtlarda ösüşleri ösenýär. Ähli ösüşlerin ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şünür. Hoşsa bolun, edilýär.